Salam qadirli vatandaşlar. Men häzir size ýene-de şu günkü bolup geçen wakalary gurrun bermekçi. 5-6 saat bunun Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz çykyş etdi parlamentde we şu ýerde Russiýa garşy girdilen sanksiýalary gurrun berdi, sanap berdi we Putinin bu edýän işi ýanky alyp barýan siýasaty barada Ukraina'nın üstüne hücum etmegi barada gurrun berdi, allaw ýollary bilen hilegarlyk ýollary bilen şular ýaly bizi allady diýip aýdyp berdi. Inni giýdilen şu sanksiýalar barada aýtdy, birem Swift'ler doňdurjak diýdi, doňduruldy diýdi we Russiýanyň oligarklarynyň hem ählisiniň Ýewropa banklaryna goýan pullarynyň ählisini doňdurjak diýip aýdyp berdi. Inni men şol Russiýanyň eskerleri var, ýanky plen düşen, Ukraina tarapyna plen düşen ýaş oglanlar barada aýdyp bermekçi. Bular Ukrainlar Telegramda bir chat döredipdirler. Şo chatyň ady "İşi своих" diýär. Ol açyk dostupda hemme kişi girip barlap görürsüňiz. Her kim özüniň çagasyny, balasyny, ogluny, ýanky dogany, jigisini taparýaly, gözläp taparýaly şo ýerde ýürütip grup chat açypdyrlar. Şo ýerde eskerleriň ýaşy çykman 18-20 ýaşly eskerleriň, ýangulluga baran eskerleriň plen tutulanlarynyň diýerlerine ýüzüni görkezýär, özlerini gürledýärler, ellerine telefon berip ejet kakasy gürleşdirýärler. Näme bolsa Ukraina tarapy ýene adamçylykly eken diýjek bolýan. Plen tutulanlaryň urup ýenjip zat eden oklarda ellerine telefon berip ejet kakasy bilen gürleşdirýärler. Ölenleriň hem suratyny görkezýärler, dokumentleriň suratyny goýupdyrlar. Her kim öz postlaryny taparýar. Indi men diýjek bolýan adam Putin'i ýüzlenesim gelýär. Şu bir topar ýaşyjyk çagalary bar, pushny mäse edip ularny daşýardy. Ol ölen çagalaryň meýdanyna ýatan çagalaryň diýerligine ýanyp köýüp, ýanky üstüne bomba da düşüp artilleriýski nemeler, oklar gaty güýçli da ol tanklary birine tehnikalary ýarmak üçin. Indi adam näme bölek bolar, bölek hakykatdan hem şoň ýaly bir bomba aşagyna düşersiň desen awat galarmy? Absolutna ýok. Şol bölek eller aýaklar ýok, çagalaryň hem çaga diýenden 18-20 ýaşlyk çaga bolýar da biz üçin. Şolaryň hem suratlaryny goýupdyrlar, dokumentleriň suratlary we ady familiýasy we her kim öz çagasyny tanarýaly. Men şu Putin aýdasym gelýär-de, şu zatlar degdimi senin inne bir topar biriniň çagasyny, garyp gasaryň çagasyny eşol. Putinin özi ýaly daşdygurundaky privatesyny adamlaryňa çagalary şo daýda bölek bolup meýdanyna ýatan ok degip ýenedip. Elsiz aýaksyz. Öz çagalaryny olar iý bermeýär gullugy. Tim bolýar şo odyň aşagyna. Urşa iý bermeýär. Indi men şu diýjek näme üçin diýdim? Gurbangulyň ogly Ferdary saýlajak bolýan türkmen watandaşlary aýdasym gelýär-de. Türkmen watandaşlary aýdasym gelýär. Sizine Ferdar gowalar, Ferdar näme bolsun prezident zat diýäňizde. Näsde prezident gow şol tokumy Berdimuhammedowyň tokumy gow bolsa, ana sizin çagalaňyzy şeýdip urşa uğratacaklar birine şolar. Uğradar amine siz şeýdip şolar şu tokumy gollap otursaňyz. Putin'den näme tapawdy wa? Ya Putinin Berdimuhammedowyň näme tapawdy wa? Her kim öz bahwidi çyn edýär. Ýoksam Russiýanyň üstüne topulup çoljak bolup duran döwlet ýok. Öz territoriýasyna uruş turan o Russiýanyň. O plen tutulan çağalar aýdýar. Biz näme üçin ýere gelenmedi bilem yok diýe bize komandirler ýöre gitmeli uçeni var diýdi diýe. Feredin çağalaram allap şu 18-20 ýaşly eskerleri allap
getiripdirler şu Ukraina'nın territoriyasına. Hayt yollar bilen, islenik yollar bilen getiripdirler. Uçeniye var diye ayttılar diye. Hemme plan tutulan çağalar, yankı gurlanını, gurlu diyorlar da gurlanını hemme plan diye uçeniye var deyip gelip diye. Görüyan mı bolyan atları. Ne vatandaşlar sonku, edil sonku 5-6 saatin içinde bolan tədalıklarına şular yali. Rusya ehli taraflayın sanksiya girdiler, ehli devletler. Onun için Birleşmiş Ştatlar var, Kanada'da var, Evrosayu'da var, Evropeysk devletlerim var. Ehli devletler sanksiya girdiler. Inni Putin'in işi kayıttı deyip ayıp olacak berdi. Sebebi ol giden bir topar yankı biyuna çağalara kellesi bilen cevap verir Putin. Gidecek yeri yok inni Putin'in. Yokman cevap verir. Bollum yine vatandaşlar ayıp bollum sağ olun. Tanrı kasın dünyanın için.